Perdendiň ene atasynyň öňündäki borjy. Perdendiň ene atasynyň öňündäki borjy bıçaksyz. Elbetde ene ataň eden hemme zadyna ýerine gaýtarmak mümkin däl Murat. Hemişe şolaň ýol bilen ýörüseň, diýär ýoluň açyk bolýar diýär. Perdendiň ene atasynyň öňünde 40 borjy bar. Edil olary ýeke-meke takyp jogap berbe bilmän. İlen kem etmejek bolup, iýmen, içmen, bizi geýdirýärler, okaýdýarlar, şu derejeye ýetirýärler, ýetjek maksatymyza ýetirýär bizi. Öňem bir adam dükanyň günni 3 tane çörek alýamşyn. Günlerde bir ýaş ýigit agam näme üçin 4 çörek alaňak, näme üçin 5 çörek alaňak, näme üçin 3 çörek alýan diýip soranna ol adam şeýle jogap beripdir. Çörekleriň birisi bergime, birisi özüme, birisi bolsa garzyna diýip jogap beripdir. Bergime berilýän çörek ene atama. Garzyna berilýän çörek bolsa çagalarma. Gelecekde elbetde çagalardan dolu bolmasa-da eden zatlaryň ýaryny garaşmagy. Sagol Tanrı'nın hükmünde öňüne öz etmeli borçlarymyzy etmeli. Syla hormat bilen bir ýerge gidenlerine ýa gelenlerine işten güler ýüz bilen garşanmaly. Uzak ömür dilemek, şolaň aladasyny etmek perdentleriň esasy borjy bolup durýar. Olar näme tamaýatja, okumak, işlemek, awraýly bolmak, awraýly maşgala bolmak. Bizem beterden beter gowatjak bolmaly. Ene ataňy ýakyn dostuň hasaplamak. We saraňy şolar bilen deň paýlaşmak. Bizdiňe özümiz alyp barşymyz bilen gaýtarmasak, ýa bolmasa elimizden gelýän kömekler bilen gaýtarmasak, ol asyl mümkin näl, ýöne maksadymyz ene atany razy etmeli. Ağırtmagyl ata birle enäni dağlardan, daşlardan uly günäni. Agyrdyr günahyň çeke bilmez senniýe. Matmul atamyň bir goşgularyna atana diýilende şeýler getirlerine gabat gelmek bolýardy. Ula hormat kişe silah. Şoňa näme düşünýäňiz? Ulyny hormatlamasan kiçinem zäýip bolanokmy? Dil bilen beýan etmeli, hereket bilen görkezmeli ikisine de. Ulyny sylaýşan, kiçe hormat goýşan. Köpçülik ýerlerinde awtobuslarda ýaşy uly adamlar gören ýagdaýynda ýerinden turup ýer bermek oşolana ula hormat diýip düşünýär. Biz kiçiligimizden ullaryna näkil hormatlan bolsak, sylaýan bolsak, bizi hem häzir kiçiler şeýle hormatlaýar, sylaýar. Kiçimi ölçügen ýaly bolmaly mesele. Sylamak kiçine. Kiçi ýa çagalar zatlar senden bir zat gelip soran ýagdaýynda tertipli, edepli jogap bermek olam sylagy mukadiýär. Hormatlamadyk, syylamadyk bolsak, biz olardan hormata sylaga garaşmalylar. Dostluk näme? Seni öýänleriň hemmesi dostuň däldir. Seni ýamanlaýanlaryň hemmesi düşmanyň däldir. Bir bilen dostlaşak bolsaň, onu ilki gowy tanımaly. Hakyky dostlar ýyllara meňdeýärler. Sebäbi garaňky düşenni ilki olar görnýär. Diňe gowunyň da gerek hemme ýöne hemişe ýanynda bolýan adam boly, dost diýilýär. Ağlanda ağlap bilýän, gülüňde gülüp bilýän. Owununda, kynununda, ýanynda goltuk bermäge, derdin paýlaşmana. Dostun yaraması etse sana da geçip bilýär, sen gowy hem dostuna da geçip bilýär. Hemme wagt içiňdäki syryňam, durmuşyňdaky görýän kynçylyklaryňam, şu wagtda seni ejen kakan doganyň. Dogry, gatnaşylýan dostlar bar. Hakykatdan gowy görüşüp gatnaşylýar. Olar ýok diýip biljekkä, men olary ýa-da ditemek. Ýöne men üçin hakyky dostluk ene ata, hem doganym. Çyn dost ähli döwürlerde hem tapylgysyz hazynadyr.
Allahan hemmemize çyn dost, wepaly dost, yürekdeş dost ýanymyzda bolmagy nisip etsin. Dost paylansa ever diýip gyssanma. Alandan soň gysy galma hem gysy galma. Dile getse gözleriň hem gyskanma. Birin berde, biri bilen oň tut diýe. Durmuş kurjak adamym. Nähili adam bolmagy isleýär? Öýdimelle. Tuttum goýbermelle. Şo bir maşgala bolmaly. Gecesin qaqasyny öz nähili gowwarýan bolsa meňem en atam şeýle gowwarsyn, şeýle sylasyň, şeýle söýsün, şeýle hyzmatyny ýetirsin. Hemişe her fırsatda yanında bolmagy isleýän, sabırly bolmasyny. Hem wepaly bolmasyny. Ýüregi arasy bolmagy isleýär. Gelecekde çağlarymyza o edep terbiýe berjek ene ata bolmagy isleýär. Sen bilen ýaşajak bolsa, sen näili kynçylykda bolsaň, sen ýanynda ömürlük bolmaly. Gözüňden okamaly. Senlik bolan adam, iki adam bir-birini söz bilen düşünşmeli, göz bilen hem düşünşmek gerek. Meni söýýän adam, men bilen maşgala guran adam en atamam söýýär. Şoň ýarak ýarym bolmagyny arzu edýär. Daşdy göränme gow insanlar, gow dostlar uşak dursun. Üstüne de en atan elimden gow besnip arzu edýär. Ýaýly media studiýasy bilen birlikde ýaşlar atly täze kontent ýazgy etdik. Tomaş eden bolsaňyz soraglar nähili bolupdyr, galy berdi özüňiz plan sorag bersek diýip istek bildirýän bolsaňyz kommentariýada arkaň öz soraglaryňyzy berip bilersiňiz. Galy berse-de şu kontentda ýaş oglanlar, gyýlar gatnaşmagy istek bildirýän bar bolsa arkaň gatnaşyp bilersiňiz.